Sygyr ýyly. Bir ýylda doglan adamlar sabyr takatly we az gepli bolýar. Öýlerim ynama makul hadaplanýar. Daş görnüşi talyakatly, öýüne çekici. Kä halat birden gaharjy oşup gylmalyk hem edi berýärler. Şo wagt olarla kejeleşmesen ýeňeniň. Ýeň gowdy şeýle produktlarda köýeşdirmäge ýaranışmaly. Tebe bu adamlaryň gahar alabynyň şägi ýok. Belki de bu olaryň esasan gaharyny ýugudyp gelýänligi we içinde haň berip bersip ýatanlygy üçin bolsa gerek. Daş görnüşinden teresen ýönöke hem sady görnýän bu adamlaryň ören ýiti akyly, kesgir pehim bar. Olar pikir öwürmäge, şart netije çykarmagy ýokdy. Az gepli bolsalardy, gurruna gyzyşyp gitseler ýakymly gurrunşy. Göwresi daýaw, durmuşyň şatysyny çekmäge tap berip bilýärler. Kıyınçılıkları böğürüp geçme haliyalar. Bir ýagdaý olar has ruhlanýar, garşyna çykylmagyny halamaýarlar. Özüniň mamladyklaryny anyk duýan halaty, olara garşylyk görkezeni özüň bolma. Sebäbi ardyrjy ýeňlersiň. Bu adamlaryň ynamyny syýndyrmak kyn. Barynanyp ýeňen uğrundan dänlerjek bolsaň, uly görgüdür. Täzelik ornaşdyrjak bolsa, aňardan göz ýetirmän işe başlamaýar. Öz ýenini ýöňden gelýän ýörelge anama berk uýýarlar. Söwde satyk, alys-çalys, terekeçilik bulardan daşdy. Alyp satarlyk işine baş goşda tozlugy biläý. Her bir zat bugünni ertirde zerur bolmasa, başga işlerini taşlap oňa ýapyşmaýar. Sygyr ýylyna doglan adamlar köplenç töwerenäkiler dogry dogry düşünmeýärler. Olaryň her bir zady aylap ölçürip edýän üçin käbir adamlara bu hasam geň görünýär. Sebäp durmuşdak ähli zadyň oýlap aňarsyna ýetip bolmaýanlygy üçin töwekkülçilik edilýär. Bularda töwekkülçilik hadapdan soňa durýar. Maşgalatyny gowurýarlar, çağalaryny söýýär. Ýöne öýünni aýdan edilmese gowuran ok. Çağalaryny urup ýenji berýär. Dämetkez ýepa keşdikleri üçin maşgalatynyň gün-güzerany kadal bolýar. Bu adamlaryň tapawuty taraplarynyň biri-de ören şalt karary gelme başarýarlar. Şu ýagdaý olara köplenç üstünlük getirýär. Söýgüni ikinji derejeli zat adaplaýarlar. Öz gezegine bir ýagdaý olaň maşgala gatnaşyklaryna kynçylyklar döredýär. Muňa garamazdan ören duýgur güpaly hemde eşreti halayan adamlar. Erkekler erkinlikde işleyen işleri gowurýar. Ayarları öýdeşi, öýüni abadan etmek üçin arada bar edýär. Ýaşly asuda, parahat geçýär. Orta ýaşda durmuşyna kynçylyklar döremek mümkin. Şonda onuň öň özüni gowuran adamlarynyň söýgüsinden, hormatynyň mahrum bolmagy mümkin. Garrylyk şagoňat, parahat durmuşy bolar. Sygyr ýylyna dogranlary özüni ýanyurly saýlamak tutmak kynýarak. Syşan ýa-da towuk ýylyna dogranlar bilen nikalaşda makul adaplanýar. It galy berse de goýun ýylyna dogranlar bilen durmuş gurmakçy bolsa, göwüne makul hadaplanok. 20-nji asyrda sygyr ýyly 1913-nji, 1925-nji, 1937-nji, 1949-njy, 1961-nji, 1973-nji, 1985-nji, 1997-nji ýyllar.